Türkmenistan'da COVID-19 keselinin ýokdugyny aýdan türkmen häkimetleri bu meseleni bütün dünýä saglyk guramasy we Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki edaralary bilen maslahat etmegini ýygjamlaşdyrdy. Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch we Amnesty International guramalary hökümetiň ýylatyň hakykat barada maglumat almak we zerur medisina hyzmatyndan peýdalanmak ýaly hukuklaryny depeleýänligine ünsü çeker. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional idarasynyň müdiri Hans Kluge bilen online duşuk geçirip koronawirusyň pandemiýasy barada gurrun edipdir. Bu arada Türkmen döwlet habarlar gullugy 28 aprelde habar berdi. Maglumatda duşuga gatnaşanlaryň hususanda sanitariýa epidemiologiýa gözegçiligi boýunça çäreleri güýçlendirmeginiň zerurlygyny nykdanlygy aýdylýar. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropaly bilermenler missiýasynyň ýakyn wagtda gelerini garaşýar. COVID-19 bilen bagly ýagdaýy öwrenmek üçin Türkmenistana we Täjikistana barmagy planlaşdyrýan missiýanyň sapary barada 23 aprelde Hans Kluge Twitter'da habar berdi. Saparyň ýakyn wagtda boljagi aýdyldy, matahik seneler görkezilmedi. Türkmenistanyň Daşary siýasat edarasy Aşgabatyň koronavirus baradaky resmi pozisiýasyny beýan etmekde aktiv roly berjä edýär. 22 aprelde Daşary işler ministri Reşet Meredow ýurtda COVID-19 keseliniň ýokaşmagy bilen bagly tasdiklanan wakalaryň ýokdugyny ýene eglan etdi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional idarasynyň missiýasynyň Türkmenistana etmegine garaşylýan saparynyň öň ýany COVID keseliniň bolmagy çak edilýän ýüzlerçe adamyň saklanan ýeri bolan karantin zonasy boşap galdy. Türkmenistanyň habar beriş serişdeleri COVID-19 agdamakdan saklanýar. Bu keseliň adyny ýurtda diňe Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Daşary işler ministri Reşet Meredow açyk agdaýar. Lokmanlara koronavirus barada geplemek gadagan edilýär. Adaty raýatlar keseli agdanlygy üçin tutsak edilýär, jerimet bar bolýar. Bu aralykda halkara jemgyýetçiligi koronawirusyň pandemiýasynyň dowamynda Merkezi Aziýada adam hukuklarynyň depelenmegine ünsü çeker. COVID-19 adam hukuklaryna hormat goýulmagynyň zerurlygyny aradan aýyrmaýar diýip Human Rights Watch guramasy belleýär. 27 aprelde çağrılan maglumatda Merkezi Aziýa döwletleriniň ýylaty COVID-19 barada hakykata gawat gelýän maglumatlary bermek arkaly saglyga bolan hukugy berjä etmelidigi kemsedici hemde etdilikli tutsaglyklary bes etmelidi aýdylýar. Olar girizýän çäklendirmelerini jurnalistleri, saglygy saklaýyş işgärlerini we jemgyýete habar getirmek ýa-da adamlary hukuklarynyň depelenmeginden goramagy finansiýan beýlekleri sem etmek üçin ulanmaly däl diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiri Hugh Williamson aýtdy.